Bismillahirrahmanirrahim. Yer göğü yaradan, kudreti güçlü bir Tanrı Taala'nın adı bilen ve süygülü Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yadı bilen men Muhammed İslam Kerimi bolýan. Anhoy şäherindäki Mahtumul Praga adyndaky okuw merkeziniň türkmen diliniň Allah sınıfynyň ustady bolýan. Ho merwan okuwçylar we gadaly türkmen diliniň muhlislary ýene hem öz sınıfyňyza hoş geldiňizler, mehriban okuwçylar. Merhaba okuwçylar, bilişinizden görýäsiňizler, bugün hem bizleriň sabagymyz zal harpi. Zal harpi hem türkmen diliniň çekimsiz harplerinden birisi bolýar. Ho merhaba okuwçylar we gadaly türkmen diliniň okuwçylary maksat zal harpin şeklini, sesini tanıp okuluşunu, yazılışını yaxşı ve gowul suratında öğrenmemiz gerek. Doğrudan merhaba okuwçylar. Bizler alifba harflerini, okuluşlarını, yazılışlarını, sesini yaxşı gowul suratında okap yazıp bilsek, onda bizler sözleri ve sözlemleri yaxşı ve gowul suratında okap bilýäs. Ho merhaba okuwçylar, görýäsiňiz böyle zal harfinin iki xili yazılışları bar eken. Birinci zal görüyorsunuz sözün önünde gelse, ikinci zal hem olsa sözün ortasında ve sonunda gelse böyle yazılırken mehriban okuwçylar. Görüyorsunuz burada 3 tane soru hem sizler için berilipdir. Birinci, yukarıdaki suratda nämeler görýärsiniz? İkinci, kagaz näme üçin gerek bolýar? Üçüncü, zarabin diýip zarabin näme bilýärsiňiz diýipdir. Bu da mehriban okuwçylar sizleriň üý tapşyrygy. Hökmen gelecek sabak näçetin jogaplaryny gaýtaryp gelýärsiňiz. Ho. Zakir. Zakir azan aýtdy. Nezir kagaz getirdi. Kagaza hat yazýar. Gaýtalar mehriban okuwçylar. Zakir azan aýtdy. Nezir kagaz getirdi. Kagaza hat yazýar. Görýäsiňiz mehriban okuwçylar, zakir sözünde zal harfi sözün öňünde gelen gyzyl boýag bilen hem görkezdir. Ýene görýäsiňiz burada zakir sözünde zal harfi sözün öňünde gelen. Azan sözünde bolsa sözün ortasynda değil, aýtdy sözünde ýok. Nezir sözünde hem görýäsiňiz mehriban okuwçylar sözün ortasynda gelipdir. Ve kagaz sözünde hem görýäsiňiz mehriban okuwçylar zal harfi sözün sonunda gelipdir. Mehriban okuwçy getirdi sözünde yok ve kagaz sözünde hem sözün ortasında, kagazda sözün sözün ortasında gelipdir. Mehriban okuwçylar hat sözünde yok, yazı sözünde hem yok mehriban okuwçylar. Hop. Görýäsiňizdir mehriban okuwçylar, zakir diýip näme etdi? Zakir sizde ýa-ni bir ogul çağanyň okuwçynyň ady. Zakir azan etdi. Zakir näçe etdiňken? Azan etdiňken biçetlerde etirazlan, ha? Son üýle namazyň azany, ikindin, akşam we yatsı namazyň azanlaryny mescitlerde aýdylýar. Dinýäsiňizler mehriban okuwçylar. Zakirim azan etdiňken mescitde. Nezir kagaz getirdi. Nezir näme etdi? Kagaz getirdi. Nezir näme etdi? Kagaz getirdi. Kagaza hat yazýar. Kagaza näme etýär? Hat yazýar. Kim? Nezir kagaz getirdi. Nezir ýa okuwçylaryň ady. O näme etýär? Kagaz getiripdir. Kagaza hat yazýar. Kagazda näme etýär mehriban okuwçylar? Hat ýazýar. Hökmen näme edilýär? Kagazlara hat ýazylýar. Näme üçin diýbedende gerek bolýar şada mehriban okuwçylar. Görýäsiňizler, burada sizler için görev çok atdı. Hem näme etdir mehriban okuwçylar? 3 tane söz atdyr. Zal harpi, a harpi, çyzyjy, kapri birik näme zakir bolýar ekeni. Zal harpi çyzyjy bi uýaý hinem bir zabi. Zalu çyzyjy kaburi hinem eken biri teskire. Zakir, zabi ve teskire. Zal harfin zakir sözünde hem görýäsiňiz mehriban okuwçy zal harfi sözün öňünde gelen, zabi sözünde hem sözün öňünde gelen, teskire sözünde bolsa mehriban okuwçy zal harfi sözün ortasynda gelen. Zakirki ýa-ni edip mehriban okuwçylar, zakir hem sizler bir ogul çağanyň ady bolýar. Zabi hem böyle şular ýa-ni bir sizler ýa-ni bir ogul çağanyň ady bolýar. Teskire bilýärsiňiz döwlet tarapyndan belli bildirir. Näme şekilde onda bizler howiyetimiz, kimligimiz bildirir. Döwlet tarapyndan bir resmi bir senet bolýar. Şöyle bildirir, şol milletin ýaşaýyşyny bildirmek için elhamdülillah. Ho mehriban okuwçylar, görýäsiňizler, bizleriň bugünkü sabaklarymyz şulardan ibaretdir. Ho mehriban okuwçylar, öz kanalyňyz Türkmen Pediýany subscribe eden, ýalňyz goýmaňlar, goşulaňlar.
Onda da merhaba hocalar ve bizlerin sabahlarımız aşılardan ibaret. Ta gelecek sabahça her birinde kudreti güçlü bir tam talağa taşıyor. Sağ olun, aman kalın.